Agla Suresi. Agla Suresi Mekke'de inen sürelerden ol 19 ayetden ibaretdir. Süre özünün adyny ilkinji ayetde agdalyan has beýik manysyndaki Agla sözünden alypdyr. Bu sürede Allahyň gudraty we birligi Muhammed aleyhissalama gelen wahy we käbir öwüt ündegler orna alýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen Perwerdigaryň beýik adyny tesbih et. Ol seni yaradyp, sana kämil yaradış beren, ähli barlygy bir ölçegi görä yaradyp, dogry ýol görkeden, ol gök otlary çykaryp, soň hemen guur bir çöpe öwren, Allahyň adyny ýatlap zikir et. Biz sana Kur'an okudur. Sen hem ondan Allahyň isläninden başga hiç bir zady unutmarsyň. Sebäbi ol seniň üçin äşkar bolan hem gizlin bolan hem gowulýandyr. Seni iň ansady bilen üstünlüge ýetirer. Şonuň üçin sen öwüt peýda bersen nesihat et. Allah'dan gorkan nesihatdan öwüt alar. Emma betbat bolan bolsa ondan gaça durar. Beýle bolanlar ahiretde iň uly oda girerler. Soň ol ýerde ne ölerler, ne de ýaşap hödür görerler. Özüni günahlardan päklen, hem de Perwerdigaryň adyny ýatlap namaz okan üstünlüge ýeter. Emma tersine, siz dünýä ýaşaýyşyny we lezzetini taýlap alýarsyňyz. Emma ahiret bagtýarlygy has üstün, has haýyrly we bakydyr. Bu aýdynanlar elbetde öňkü sahypalarda, Ibrahim bilen Musa berilen sahypalarda hem habar berilendir.